Yan habarlardan bellep geçmediýäli Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu'nun häkimetdäki Likud partiyasy ýurtda geçirilen parlament saýlawlaryny garaşylmadyk ýeňiş gadanny. Bu barada kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan giňişlik maglumatyny bilelikde diňläliň. Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu'nun dolanlarjy Likud partiyasy ýurduň saýlawlaryny garaşylmadyk ýeňiş gadanny. 18 martda sanalan seslere göre sağ kanat Likud partiyasi 120 orunlu parlamentin 30 orununu alan olup görünýär. Opposisiýa lideri Isaac Herzog Netanyahu bilen gepleşip onu ýeňiş bilen gutlanmagyny we üstünlük arzu edenligini aýtdy. Çykyş netijeleri bäsleşigiň çekeleşikli bolanyny görkezdi. Emma Herzog'un çepçi siyonistler birleşigi diňe 24 orun gazanmagy başardy. Saýlawdan öňkü pikir soraşlyklar Likudyň ýyza barýanlygyny görkezipdi. Indi Netanyahu kıyın gıssa görmezden sağçılar bilen dini yaranlaryň koalisiýasy esasynda öz isleýän hökümetini düzüp biler. Egerde Netanyahu işi kuýuply koalisiýa bolsa, ol 65 ýaşyndaky premier ministre wezipede 4-nji möhlete galmak mümkinçiligini berer we ony Israýlyň iň uzak işleýän premieriniň ýoluna tarar. Netanyahu saýlaw kampaniýasynyň soňky gününde Palestin döwletiniň döredilmegine ýol bermezligi wada berdi we synçylar munyň netijesiniň ýakyn unnagor parahatçylyk prosesi üçin betwagçylykly bolmagynyň ahmarlygyny aýdýarlar. Ähli kynçylyklara garamazdan Likud ýeňiş gazandy diýip Netanyahu 17 martda ses berişlik tamamlanandan soň Tel Avivdäki saýlaw merkezinde öz gollugçylarynyň öňünde söýlen sözüni aýtdy. Ol beýleki sagçy partiýalaryň ählisiniň liderleri bilen gurlaşanyny we olar haýal etmän berk we durnukly hökümet düzmäge çagyranlygyny aýtdy. Netanyahu howpsuzlyk meseleleri boýunça kampaniýa alyp bardy we egerde saýlansa Palestin döwletiniň döredilmegine ýol bermejegini aýtdy hemde dünýä döwletleri bilen Iranyň arasynda Tehranyň ýadro programmasy babatda aralaşyk baglaşylmaly därligini uýdurdy. Herzog Netanyahu Israýilde durmuşyň gymmatlamagy ýaly wajyp meselelere göz ýumyp halky gorkulmak taktikalarını ulanmakda aýplady. Netanyahu saýlaw uny çepçi toparlary Israýil araplary saýlaw saatlaklaryna daşap özüni häkimetden aýyrmagy synanmakda aýplady we bu ýagdaý Washington tarapdan bir nägilelik bildirilmegine sebäp boldy. Umuman aýdylanyny biz belli bir jemgyýetleriň garaklatylmagyny maksat edýän islenlik beýanaty hemişe alada bildirýär diýip Döwlet departamentiniň sözçüsi Jen Psaki aýtdy. Siýasy bäsleşleriň käbiri Netanyahu bu sözler üçin jynsparazlykda aýplady. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Şweýsariýada Iran bilen geçirilen ýadro gepleşikler makalyna jurnalistleriň Israýil saýlawlary barada beren sorawlaryna jogap bermekden boyun gaçyrdy. Iranyň ýarmy resmi Mehr habar gullugynyň ýazmagyna görä, Iranyň daşary işler ministrligi Siyonist rejimiň syýasy partiýalarynyň arasynda hiç bir tapawut ýok. Olaryň hemmesi tewigaty boýunça agressorlar diýipdir. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny diňlediňiz. Ortiýet Federasiýasy Krim ýarymadasyny 2014-nji ýylyň 21-nji martynda aneks etdi. Dünýä derejesinde esasan ikrar edilmedik bu hereketiň ideýany referendum geçirilip, Krimyň Ortiýetiň düzümine goşulmagy hem giň derejede bir kanun diýilip atlanyrly. Adatlyk radiosu ýylyň dowamyna bolan wakalara bolan dürli garaýşlara syn edip, ýüriti video maglumat taýýarlady. Video raportyň mazmunyny kärdeşim gözellendiňläliň. Krimyň garaşsyzlygy boýunça 2014-nji ýylyň 16-njy martynda geçirilen ses berişligiň ýyl döwüminiň Simferopolda bellençi dünýä derejesinde goldanmandy. Şäheri ýaragly toparlaryň gödäkçiliginde we Kiýewden bir ruhsat geçirilipdi. Biznesiň we tiýagatçylygyň ösüşine pätkil berýän sanksiýalar Ortiýetiň aneks eden territoriýasyna hem zarba urdy. Şeýle-de çäklendirmeler Krimyň liderlerini şol sanda ýarym adanyň de facto iş ýüzündäki hökümet baş tutany Sergey Aksionowy nişan aldy. Ukraina ony häkimet başyna bir kanun geçmekde aýplaýar. Onuň özü aýplamalary ret edýär. Ýylatyň 90%-den gowragy geçen ýylyň mart aýyna bolan wakalar gollaýar. Men günwatarly jurnalistlere islenlik wagt köçelere çykyp ýagdaýa syn etmegi we adamlardan pikir soramagy teklip edýär. Что они думают о том, что совершилось. Yerli ýaşaýjylar ýarym adanyň Ortiýada goşulmagynyň esasan pensionerler we döwlet işgärleri üçin bähwitli bolanlygyny aýdýarlar. Ýagdaý gowulagy tarap ütkedi, pensiýalar we aýlyklar ýokurlandy, ýollar bejerilip başlandy we hökümet işläp başlady. Elbetde käbir kimçilikleri bar, emma biz gowulagy umyt edýäris.
Kıyınçılıkların biri inflyasiya, käbirler pensiyalar we aýlyklar bilen bilelikde bahalaryň da galjagyny çak edýärler. Ukrainanyň häkimiýeti aslında Kremllar ýygyrlama kopa awynmazdan köpçülikliň demonstrasiýalary geçirip bilýärdi. Kremliň adam hukuklary boýunça missiýasynyň başlygy Andrey Kriskov çäklendirmeleriň puhtalandyrylandygyny aýtdy. Şugun söz azatlygyny ýok etmek goýunça prosesiň orun tutýanlygyny aýtmak mümkin. Şeýle de hereket azatlygy hem çäklendirildi. Yarım adanyň yerli etnik azlygy Krim tatarlary Orsiýetyň basyp almagyna garşylyk bildirýänligi üçin güýçli basyşyň astyna düşdiler. Krim parlamentiniň adam hukuklary boýunça kontakt toparynyň ýolbaşçysy Abdurreşid Jabbarow Krim tatarlarynyň gorkuzulýanlygyny we zorluklara tedewar edilýänligini aýdýar. Итого 7 людей, которые Oğurlanıp yitirim bolanlaryň jemi sany 7 adam, biri ölü tapyldy, gıynalyp, ýene 6synyň ykbaly henizim nämälimligine galýar. Jabbarowyň öz ogly Islam hem sentýabrdan bäri direksiz ýetdi. Krim tatarlarynyň ATR gararsyz telekanalynyň baş müdiri Lila Budjorova kanalyň Kreml tarapyndan goldanýan hökümetiň basyşy astyndadygyny aýdýar. Biz häzir güýçli batışa tedewar edilýäris. Bilşiňiz ýaly ýakynna bu ýerde barlyk bahanasy bilen gorkuzmak boýunça ýaragly adamlaryň gatnaşmagynda güýç aksiýasy geçirildi. Üstesine bizi Orsiýetyň habar terişdesi hökmünde hasawa goýmazlyklaryndan hem howatyrlanýarys. Adam hukuklary bilen bagly howatyrlanmalaryň üstesine Krima uly mukdarda pul ýatyrmagy wada beren Orsiýetyň özü de ykdysady kynçylyklaryň ençemesi bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Yarım adanyň Ukraina bilen gatnaşyklary bozuldy. Kremliň we Ukrainanyň arasyndaky transport gatnawy hem ketildi. Günbataryň sanksiýalary biznesa zeper ýetirdi. Daşary ýurtly kompaniýalar Kremli terk etdi. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi Orsiýetyň geçen ýyl konneksiýasyny goldamagyny dowam etdirýär. Ýazgarýan sesler hem indi çykmaýar. Tanqidçilaryň aglawa bölegi Kremli terk etdi. Galanlary öz pikirlerini mälim etmezlige ýykyn edýär. Kardeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizde goňşy owansanyna deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owansanyň Demirgazyna ýerleşen garkyn etrafynda 16 martda geçirilen protestde ölen adamlaryň sany 5 ýetdi. Bu waka Türkmenistan bilen aralykdaky Amy derýada ýerleşen we eýçiligi jedelli bolan ada bilen baglanşykly geçirilen protestçilere howpsuzlyk güýçleriniň ok atmagy netijesinde bolupdy. Garkynyň ýaşaýjylary derýanyň suwunyň owany opurmagy netijesinde döränligi aýdylýan şol adanyň özlerine deýişligini aýdyp, ýyllaryň dowamynda adadan peýdalanyp gelýärdiler. Emma soňky döwür Türkmenistan adada sim dikip hemde garkynyň ilatyna ada barmagy ruhsat etmeýär. Bu ýagdaýa ünsü çekmek üçin garkynyň ýaşaýjylarynyň müňlerçesi 16 martda etrap häkimliginiň öňüne ýyglanýar. Şol pursatda howpsuzlyk güýçleriniň ok atmagy netijesinde 4 adam wepat bolýar. Yaralılardan ýene birisiniň hem aradan çykany barada maglumatlar gowşýar. Azatlyk radiosynyň Kawlak habarçysy Şamerdan Gulmurady garkyna bolan waka bilen bagly etrawyň velayet mejlisi boýunça deputaty Amanullah Şerifi bilen söhbetdeş olup, şol waka barada alınıp barylan işler bilen gyzyklandy. Garkyn etrafynda bolan waka siziň garaýşyňyz nähili? Serhad için garkyn gowumlar tazawurat eden ekene, hökümet tarapdan, polisler tarapdan şoň bilen olara jogap beren milletimize zulüm bolan oğullardan köprak yigitlerimiz zahma bolup, çol sanyşy şehit bolupdyr. Ýa-da ýetimde ýene birisi şehit bolupdyr. Munça umydymyz döwletimizden ýokdy bizlere. Siz halk tarapyndan saýlanan deputat bolup, siz näme alad etýärsiňiz? Wala saýpyňam ýa-da ýaşlylar bolup barda garkyn ýaşlylar, mazardan ýaşlylar gelende oturduk. Bir komissiýa bizler ýaşlylar bolup oňurmaly boldyk. Garkynam bar ýandanam habar almaly. Ondan soň şol hadisany ýakyndan görüp ýene hökümet melamat hökümet aýtdy, olar soň bizlere atdy diýär, soň bizlere atdyk diýär. Milletden sorasa ular aýtdy, bizler eger atan bolsak ulardan şehit bolardy diýip şu gepni aýtdylar. Ol gepi de rast 100% hökümete mahkum etdiler. Muny bizler ýakyndan baryp eder, Azay Şoray welaýaty bolup bizler milletiň nümayindesi, millet üçin bir bagladyk, milletiň sesini her ýere bas estirmeli. Jowzan welaýatynyň häkimi bilen duşdyk, oňa biz öz reaksiýamyzy, öz gynanjymyzy bildirdik. Şu bolan waka bilen bagly diýdiňiz. Jowzan welaýatynyň häkimi size näme diýdi? Olaram nümayindesini mawbunny şonu ýiberen orun basyny. Hazır olar gelen ýok. Olar telefon arkaly aýtdyny şol ýakyndan ýene biz şunuň üçin
milletin ortasından bir komisyon oňurmaly boldyk. Bu hökümete bawar etmez. Bizler ýakyndan barça kabilden de hayat geçe, bunu berresi etse, hatman bir imkarı var, kastan eller bolsa, bunu işler eden bolsa. Şunun için bizler sanatçılar var, vekiller var, bular bilen söz etdim. Bular bilen bir komisyon oňurup milletin öz ortasından şul kazyana barıp ýakyndan berresi ederýär bir komisyon oňurmaly boldy. Şu wakanyň döremegine Türkmenistan bilen Amderiýanyň ortasynda dören ada bilen bagly şu waka ýüze çykdy. Ada biziň mülkimiz diýip dawa etýär garkyn etrabynyň halky. Adanyň meselesini çözgüdi üçin siz deputatlar bolup näme alad etýärsiňiz bärde? Bu indi biraz çeşitli meseleler bolýar. Bu wizara tarapyndan çözülmese, bu Toray welaýaty ýa welaýat bilen çözülip bilmeýär. Bunu bizler etmemiz, bizlerin wezipemiz çok milletimizin sesini bilen organlara, yani kabila, wizaratlara yetiştirer. Ular yana wizarat-ı harija var. Bular Türkmenistan'ın wizarat-ı harijasy nümayindeleri böyle oturar. Bular bilen faýsala ýeterler. Hazır derya bu yana qaydyp otyr. Yana hakikaten deryadan aňarda bizlerin mal çarallarymız var ekene, ýaşyllary gürüň berýärler, u ýerde mal bakýar ekene. Hazır deryanyň hareketi Afganistan tarapy bolan. Alyp kelip otyr, bizlerin zeminimizi alýar. Bu meseleni bizler ana etdirmek için kete organları yetiştirer. Ular inşallah Wizarat Harije Türkmenistan bilen oturup ýakynda gürüň meseleler. Söhbetdeşlik geçirip adatlyga ýetiren Şaýmerdan Olmurady. Habarlar günnelik programmamyzda ýurdun gün orduna Lewap welaýatynyň gelip goşan maglumaty bilen dowam etdirýäs. Ma'lum bolşýaly şu ýyl ählimumy ýowarlaryň çäne tutuş ýurtda 3 million çemeti agaç nahalynyň oturdyljakdygy resmi medeniýetde habar berilipdi. Şol agaç naharlaryny oturtmak çäresiniň eýem Lewap welaýatynyň käbir etraplaryna başlanany habar berilýär. Welaýatda döwlet budjetinden aýlyk alýan işgärleriň her şenbe we ýeşenbe güni ählimumy ýowarlaryna gatnaşdyrylýany gaýdylýar. Lewapda habarçymyz Osman Halif welaýatdaky ählimumy ýowarlar we onuň ilaty ulaýtada çağaly enelere ýetirýän täsirler barada şeýle maglumat taýýarlady. 21 Martda Türkmenistanda ähli halk ýowaryny geçirmek bellendi. Onda täze döredilýän seýilgählere, tokay zolaklaryna, köçe ýollaryň gyralaryna agaç nahallary ekiler, arassalaýyş we awatlaýyş işleri geçiriler. Ýöne ýurdun ýaşaýjylary indi bir aýa golay wagt bäri ýowaryň her şenbe we ekşenbede geçirilýändigini, olara gatnaşmagyň edara, kärhana we guramalarda işleýänleriň ählis üçin hökmandygyny aýdýarlar. Türkmenawadyň döwlet edaralarynyň birinde işleýän gelin Bibijan geçen aýyň 20-sinden bäri her şenbe we ekşenbede diýen ýaly adamlaryň ýowarlara çykarylýandygyny, bu ýagdaýyň zenanlaryň ulaýtada köp çağaly gelinleriň gündelik durmuşyna yaramaz täsir edýändigini aýdýar. Sebäbi kirini ýuwup, çöreňi pişirip bolanok diýip Bibijan belledi. 20 fevraldaky geçirilen giňişleýin hökümet maslahatynda döwlet başlygynyň tarapyndan ýaz mövsüminde Ahal welaýatynyň Äne we Baharly şäherleriniň aralygyna 1,5 million düýüp, her welaýatda 300 000 düýüpden we jemi 1,5 million düýüp pürli, saýaly we miweli agaç nahallaryny oturtmak barada karar kabul edildi. Şondan bäri her şenbe we ekşenbede geçirilýän ýowarlarda agaç nahallaryny oturtmaga adamlaryň köpçülikleýin meýletin çykýandyklary barada yerli medeniýetyň sahypalarynda izgidir habar berilýär. Lewaply işçi Bagtyar, agaç ekmeň, östürüp ýetişdirmeň sogat we il gün üçin peýdaly işdigini, ýöne dynç günleriniň ählisinde geçirilýän ýowarlaryň adamlary iýizendigini aýdýar. Onun belleýişiçe bu ýagdaý Türkmen halkynyň öňden gelýän il gün bolup, ýowar geçirmek däwine kölege salýar. Adamlarda ýowara bolan ýakymsyz garaýşlaryň döremegine sebäp bolýar. Ýaşuly bagwan Abdyhalil ağa bolsa, meselelerin ýene bir tarapyna üns çekýär. Ol döwlet başlygynyň resmi gynaklarda miweli agaçlary we üzümü köprä ekmek baradaky berýän tawşyryklaryna garamazdan şu mövsümde de oturulýan agaç nahallarynyň agramly böleginiň sowasyna arça we beýleki pürli agaçlardygyny aýdýar. Şeýle de Abdyhalil ağa ýaz we güz mövsümlerinde ekilýän agaç nahallaryna soňra wagtynda suw bermegi, ýyde getmegi unutýandyklaryny aýdýar. Bu nahallaryň belli bir böleginiň Tomsun Jewzaly günlerinde guramagyna, adamlaryň ýowarlarda çeken zähmetiniň peýdasyz bolmagyna getirýär diýip söhbetdeşimiz belleýär. Habarçymyz Osman Halifiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz.
Gepleşigimizi paýtagy Aşgabatdan gelip goşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Soňky ýyllarda resmiler tarapyndan Aşgabatyň käbir sebitlerindäki köpgatly ýaşaýyş jaýlaryň köçä seredip duran tarapyndan split sistemalary ýagny sowadyjylara aýrylypdy. Häzirki wagtda Aşgabatyň käbir sebitlerine häkimetleriň ýaşaýjylary şol split sistemalary köpgatly ýaşaýyş jaýlaryň girelelerine ýagny kwartiralaryň arasyndaky umumy giňişlikde goýmakly maslahat berýändigi habar berilýär. Kardeşim Gödel bu mesele bilen gyzyklanıp Aşgabatly građan aktivisti we synçy Nurberdi Nurmämedow bilen söhbetdeş boldy. Nurberdi, şu günler Aşgabatyň käbir böleklerinde käbir ýaşaýyş jaýlaryndan aýrylýan split sistemalarynyň jaýlaryň içindäki girelerlerde kwartiralaryň arasyndaky umumy giňişliklerde goýmaklygy häkimetleriň ýaşaýjylara teklip edýänligi barada maglumatlar gowşýa. Şeýle ýagdaý haýsy jaýlarda, haýsy köçelerde Aşgabatyň haýsy böleklerinde bolup geçýär? Şeýle ýagdaý Aşgabatyň tüm ýerlerinde diýsem ýalňyşmalym hakykatyn. Split sistemalary kwartiralaryň arasyndaky giňişliklere oturtmak işleri iýen başlandymy? Goýulan ýeri barmy şolaryň? Käbir adamlar öňden goýanlar bar şo taýda. Öňkörek aýranlarynda da. Ýön inni käbir edýänler inni goýmaly. Olaryň öz hasabyna goýmaly ony. Usta tapmaly, oňa harajat etmeli. Şol split sistemalaryň umumy girelgelerde batkançaklaryň yerleşýän ýerinde kwartiralaryň arasyndaky giňişliklerde yerleşdirilmegi tekniki taýdan, howpsuzlyk taýdan nähili ýagdaý döredýär. Şol nähili görnüşde bolýar, soňam şu ýerde geçmäge yer galýarmy adamlara ýaşamagy hereket etmäge. Şol batkançaklaryň giňişligine goýulan radiatorlar şol giňişligi gaty gyzdyrýar. O giňişlikde adamlar aşağı düşýärler, ýokary minýärler. O da bir gatyň agzy şol ýeriň temperaturasy eýen ýelde işeriň temperaturasy täsir edýär. Adamlar üçin uly oňaýsızlyklar görýär. Howpsuzlyk tehnikasy bärde göreňinde tutup bolany bir radiatordan faamy ören kän bolýar. Ol gaty gyzdyrýar, üstüne ondan soň dökülýär, üstüne o taýda tok bar. Üstüne o taýda çağalaram bar, ullaram bar. Elbette bir bolmaly ýagdaý däl. Indi şu radiatorlary edilşeýli tertipde yerleşdirmegi, radiatorlar aýryan işgärler ýön aýdyp geçýärmi ýa-da häkimetler aýdýarmy? Öý hojalyk bölümleriniň resmileri şeýle teklipleri edýärmi raýatlara? Şeýle teklipleri şol işleri geçirýän adamlar, ýetirler, şol orada işleyen hünärmenler edýär. Jogapkar adamlar o taýda görneni ogam. Olar telefonyň bilen eýtmeli kän görnüşlerim gelin okşangalyk ýerlerde. Olar ýykyldan gaçýarlar. Nurberdi, indi siz şol split sistemalaryny degişli meselede nähili çykalga görýäňiz? Şol jaýlar diýenim men Arkaş Gurruçuk tarapyndan gurulan 48-nji seriýa, hem bilmeýiň öý kombinat tarapyndan gurulan 500 proyektli jaýlarda split sistemalar goýulmak proyekt boýunça göreňine tutulmandyr. Ol köýle proyekt o taýda adam amatlyklaryň ören pes ýagdaýda. Emma bizim ýagdaýymyzda hökman split sistema ýa-da kondisioner öýde bolmasa, split şertde o taýda ýaşap bolano. Üstüne de bir jaýlaryň ýylady sistemasyny düzgün işlänok. Şoň üçin o taýda hökman split sistema gerek. Kardeşim Gödel'in geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Mälim bolşaýaly soňky ýyllarda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine we ýurdun beýlik welaýetlerine ilat üçin köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň ençemesiniň gurulanyny ýa-da guruluşynyň dowam edýäni barada wagtal resmi medeniýetde habar berilýär. Emma şol bir wagtyň özüne Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmenistanylaryň käbirleri ýaşaýyş jaý meselesi bilen baglanşykly dürli kynçylyklar bilen ýüzeye dolýandygyny aýdýarlar. Şeýle ýaşaýjylardan biri iki çağanyň enesi Dul Aşgabatly denen Aýjemal Kuliýew. Ol öz jaý meselesi bilen baglanşykly Azatlyk radiosuna ýörite video interview berdi. Şol video interview esasynda kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Paýtagtyň urruk orta arasynda eli çağıly, öz göz ýaşlaryna boğulup oturan bu denan eýem intime wagtdan bäri Aşgabat şäher häkimliginiň ýaşaýyş jaýlary hasaba alys we paýlaýyş müdürliginiň bosogusyny saklap, onuň gapy garawulyna öwrüldi. İki çağanyň enesi Aýjemal Kuliýew jaýy häkimetler tarapyndan ýykylyp
onun öwezine berilen jaýyň masgalasyny kanagatlanardan has kiçidigine aýdýar. 40 ýaşlaryndaky bu denan dulgalandan soň öz atasy öýüne gelip oğlun jygysynyň masgalasy bilen bir howluda ýaşap başlaýar. Propiska şu tak. Çağlanan propiska. Familiýamdan şu tak. Çağlanan familiýasam şu ejemlere. Menkin ejemlere familiýam. Geçen ay Aşgabatyň etegindäki Leningrad kolhozyna degisli ýaşaýyş saýlarynyň ýykylyp başlanmagy bilen Aýjemal dagynyň oturun öýü hem ýumruldy. Elbetde, gürrüňün edýän masalamyda ýykylan jaýlarynyň öwezine bir kwartira berildi. Ýöne, bu meseleniň bir emmasy bar. Hemen ýylyň jaýyn ýykýar, hem kanagatlanýar, oklar, bir ýylyň jaýyn bir kanagatlanýar da, so ýylyň jaýyn ýykyp kanagatlanýar oklar. Aýjemal öz howlularynyň deregine berilen bir hojalyk kwartirada 3 hojalyk bolup ýaşamagyň agyry düşjekdigini öňünden aňýar. Şu dogunlyň dugurlary bakyrman özüm men bir masgaly men nire gitmeli. Dogulym puda galy bermeli. Menen näçe saklarlar men şu dogulymlarda ýaşaýam dedi. Saklamýarlar olar meni. Aýjemal intek mektebe hem gitmedi gyzagy bilen birlikde Aşgabat şäher häkimliginiň ýaşaýyş saýlary hatawy alys we paýlys müdürliginiň gapysyny garap ullap, öz ýagdaýlaryny degisli ýol wassylara ýetirjek, düşündirjek bolup jan edýändigine aýdýar. Her gelemde de iyi de gelemde bir tanesi duruyor. Kabul edemez gelen ok. Hiç ile kabul edesi gelen ok. İyiden gelsem 8'de gelsem bu yana oturun yetiyor diye benim abet bolu derim. Çık yaparım gidiyor. Dinlen ok hiç ile. Gepin gerdisine göre aýtmaly bolsa, Aýjemalyň dogunynyň özlerine berilen jaýyň sany kiçiňrek kwartira bilen çalşyrylyp, öz aýal dogunyny iň bolmanda bir otogly jaýyň berilmegine garşy däldigini hem bellep geçmeli. Aýjemal Aşgabat şäher häkimliginiň ýaşaýyş saýlary hatawy alys paýlys müdürligine öz derdini aýtmak üçin iň azyndan eýem 15 ýedekdagy gelendigini, emma her gezek gepiniň ýer tutman gowulup gaýdandygyny aýdýar. Azatlyk radiosy gürrüňün edýän edaranyň, ýagny Aşgabat şäher häkimliginiň ýaşaýyş saýlary hatawy alys paýlys müdürliginiň hususandy Aýjemalyň hem adyny agdaýan kisisi bu müdürlüğün ýol wassaty Atajan Hanow diýen resmi bilen habarlaşmagy ençemegedek tinanysdy. Emma bu tinansyklar sowsuz boldy. Her gezek degisli ýol wassalaryň olaryň ornbasarlarynyň işlerinde ýokdugy belli bolýar. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, jaý meselesi bilen baglanşykly siz nähili tejribeleri başdan geçirýärsiňiz. Bu barada bize gurrun beriň, öz garaşlaryňyzy, bellikleriniňizi, tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medbot email belisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 telefon belimizde jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyz hem geçirip oturýar. Gepleşik Pragdaky studiýadan men Sähra alyp berdim. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.